Olintin bir kil bolgusuz atraf etmişsin. Näme diýdi? Cenab inspektor onu bir öýegençemi äkidi berjek. Dünýäçe tiýdi. Köseňi şonça da ul hayır ederdiňiz. Yürtene. Häzir gidýäns. Biz size ören minnettar, gaty minnettar ýör gitdik. Ey Hudaý, nobatçy. Biz size gaty minnettar, siz bile gaty ul kömek etdiňiz. Sen ýene käne ölenjekmi? Ýok, men hem bardım. Näme? Gyrym. Oturany. Ey Hudaý, men uludyny meniň beýle ulugymyň görmendim. Aýsana daý. Näme gyrym? Men uzakda ýaşaýanmy? Derden gaty uzagyn däl. Şeýlemi? At oýnatmaň beset diýen men saňa. Häzir üýe barsaň sen aklyňa tiýip aýlanyr ýaly gederim men seni eşitdiňmi? Men nerede ýaşaýanlygymy bilmeli ahry. Be, şeý diýsene. Hay, şeý diýen gaharlanmasana çeşici. Näme? O çağa ahry bolýala. Men sen entek ojaga diliň bar ha, kesip taşlar düşündiňmi? Polisiýada ha, o maňa gyýdym diýip pirlenýärdi. Inni bolsa, sen mollýan. Uluğu sakla var. Sakla diyenler sana. Seni de o ağaçtan tuttur. Tavşan seni de o. Barın yetin diyen tutun onu. Vah kadırdanlam. Men kıydım keselhana girmeyecek olup kaçıp gitti. Bir de onu tutmağa kömek edin. Benim bir çare kömek edin. Benim bir betmağa kömek edin. Sen neymiş yaptırdın şu an? Seni ben son yanı tuyudun ha yodun am. Belki ulugdu. Ne edip peyda bolanyňyzy aýdarsyňyz, he? Ne edip peyda bolanyňyz diýeňizmi? Edilsiz ýalla. Men soraw näde doğru aýdym diýen. Siz bärik ne edip girdiniz? Egillimde kapyna çyk giredim. Ýokla, men ony göýüňe tutamam. Onu nämen göýüňe tutýaňyz? Ay hiçe. Yok soraň. Ay yok manelle. Gödel onuňyz. Men sizin nile barýanyňyzdan aklap bilermi? Siz nile barýanyňyz? Men öz enatamy görmäge barýan. Siz näme ulugyň bir tarapy enatalarına, bir tarapyň başga ýere barlary diýeňizmi? Ýokla, mene ulug barmaly ýerine bitin barar diýip pikir edýän. Onu näme üçin onu menden soraýaňyz? Men ahyrym öz soragyma jogap alyp bilmedim. Siz hökman kän sorak bermedi görünmeli. Be, sizin enataňyz gaty baý ýaşaýar edýän. He? Siz şey pikir edýänmi? O görnüp durar. Käbir göze görünýän zatlar hakykat görkezmi? Dine siz şo gün, he? Şo gün? Haýsy gün?
Şogun ne? Ha durun. Oğun mi? He, oğun ne molly? Men nähili düşündürsem käm, siz şogun manysy üstüne de kime we näme üçin gerek bolanlygy düşünüp egin maşlar gelip, siz özüňizi maňa tanıştyrdyňyz. Kim, men mi? Elbetde siz. Ana bugün bolsa siz joda saada. Nähili? Saada da. Tüysügany izlesene. Ay siz şolara meňde menim duranyk. Men size bir gaz aýdaýynla. Hawa dinleyen. Ay yer bolýala. Bilerek wagt ýetir oturmaly. Meňe matam gelmek, siz egin maşyny çalşdyňyz. Sari geýseniz has bolýar. Sari? Ho, sari ýör. Size men bu köýnümiň näme yaranok? He? O maňa ýarya. Onu ne? Ýöne bir gün häzir kılaman ýemeý, bir günim sygan ýeýim bilen men garry ene tamy geň aldyrmak gerek däl. Ana şoň düşünem. Ýöne. Siz garşy bilemi? Yok, men razy. Men uýam otogy, o durmuşy çykyp daşar ýurdu geçdi. O ýaşaýan ýerine bolsa sary geýen oklar. Gönlüde yaran wasy geýip bilesiňiz. Ine? Başdyna. Geýip bilersiňiz? Bolýa men görüň. Neme bir tığırçık. Tüyrçek? Hava tığırçık. Şeýle mi? Hava neme bu tığırçıkta aylanýarlar. Onu koğuşa berk edip, soňam onu aylanýarlar. Hava. Aylanýarlar, aylan berýärler. Hava. Aylanýarlar mı? Hava. Gazaklykin. Aylanýarlar. Men ine matam ýerli. Siz arkaň çalşyryp berin. Men olary garşylaýyn. Hello, mami. Salam ece. Salam kaka. Salam oğlum salam. Geleniňe köp wagt boldymy? Yok. Bagwan teň bir gyzylyň geleniň aýtdy. Şeyle mi? Bir yazmıştı. Yan yolda tütenden zita sataştım. O yolda... Sen Zita'nın öyle getirdin mi? Kaka, ece. O bizim gözünün getirişimiz yerler. Ol düğünden başkası. Yo, biz ne aylın gördük ha oğlum. Biliyormuş o bize kişirek tutmuş olsa ettiren. O ece. O bugün bana düğünden başkası adam olup özünü tanıttı. Benim böyle acayip bir görmenim bana anana ece doğrulmay diyen. Men sizi ne edip inanıracağım bilmem yok. Onu söz aytmak kıyın. Doğrusu hazır ıngıksı özünüz göreyin. Yine benim geldim. Kanki. Tüyrçek mi? Tüyrçek, onu kuşuna... Onu kuşuna verip edip, onu tamam aylanmalı. Onu kevat yıkılmalım. Kevat yıkılyarlarım. Yoxu da men ene matam aşaqda. Siz tayar mı? Hayar. Onu gidelim. Gidelim. Ene häzir şey ders bolýan. Gül ýalak boldy. Boldy mi? Hawa ýörün. Yok, böyle de. Ne? Siz hindiği de akırayım. Hawa? Hindiği de ortadan sizin keşfinize de, yürüyüşünüze de hindiği de maksus yığıranık olmalıyım. Men senden çıkarayım. Hayır, yanınızdan çıkarma. Men aytdım akırayım, senden çıkarayım. Anamla yürün, gelin. Tol olmam. Tol olmam. Beydip saykanıp durma. Yere ver. Siz ne mi? Men mi? Onsoň men näme diýmeli? Hiç sadım diýmeler. O nähili? Ho, ilki salamlaşmaly, soň baş egmeli. Kime baş egmeli? Ilki jemi. Soň kime? Soň da orada kakama. Size haçan baş egmeli? Maňa indi kerek, sizi tanıştyrmagyň geregi ýokdur la. Hawa, gaty dogry. Oturun haýy diýen. Geçin oturun. Onu näme oturup bereliňmi? Oturup bilersiňiz.
Başeg. Näme? Başeg diýen. Näme? Ejimi başeg diýen. He? Onun işler hemme sagırmançılıktırlar. Näme? Jogap ber. He, goğuluk, sizin emderiňiz gülýär eken, maňa diýsen ýaraýar. Men örärsä daýyň saglygyny aýlyp gurgunçylyk gowy me ýagdaýlary. Şo daýda meni ahyry delidir. Oň jany sag gülýäli. Gyzym, näme? O saňa yarama seredýämi, he? Kesek adamlaryň ýanyna o maňa mehirli garaýa, mehribanym, gadyrdanym diýe. İkiçek galanmyza bolsa edil, ýol bolsa topulýa. Bilýäňmiçe, şogun bulan başgalasyna öýgäre gatnaşyplan gowdaýlygyny menim göz ýetirdim. Olarda bir zada bolýa. Dogry şeýle. Näme? Öz ýakynlaryňyzyň size badagatmaga taýinligi. Olar mundiňa gülküçine diýerler. He, daýdymmy? Hawa daýdym bidiretmäge taýýar. Diýmek şol elek bizim öňümizde ýürüýte gurnalan tomaşany köpdirler da şeýle gerek ha. Elbetde. Bular ýal tomaşany her gün gurnaýar. Herebi onu eklen bolanoga. Geňjek bolsaň, naharlanjak bolsaň pul gerek. Hepman pul gerek. Wahy, gyzym, ähli zat öýrme diýeni sen olara garaşly bolmaly ahry. Maňa oň daýdas yaramat diýerli. O açyk gowully däl. Onunla garanky diýipdir. Häzir bolsa o edil aýalçyk da. Maňa hemişe kete keňeşi gowulşy. Ey Hudaýjan, men hiç kimim ýok. Hiç kimim. Men senden başga hiç kime gerek gel. Men diňe saňa gerek. Beybe, suwa öküştük şoňa diýägene ustat ýüzlügi besbelli görünip dur, he? Kojoyun, seyretani, sen bol ustat yüzücüğün gark bolýan ýallahow. Hey, dur, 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 men häzir barýan. Daýrajan, bitwagtçylyk boldy Daýrajan. Gita, näme bol? Aýsana basmyrak, näme bol? Ol ýödüni köpürden oklady Daýra. Gita! Hani aýrylyň, hani ýol beriň, hani. Beýip durmaň agry. Geçmäge ýol beriň. Hani ýol berseňiz. Onu uranyny öýr gözü. Hani aýrylyň, hani ýol beriň. Moşra ho. Vay bagtym ýatdy. Saňa näme boldy gyýdym? Hani bir zat diýsene, gyýdym. Moş bolsaňyz lan, goýuňyz goýma. Saňa näme boldy? Hani öýdüňe gelsene Gita. Bu näme üçin gürlen ok? Näme üçin gürlen ok? Ol öýdüne geldi. Men näme gyýdym? Men sen üçin ähli zat ederim. Men ýaşasym gelenok, meni halas etmeň. Sen näme üçin ölmek isleýän? Senin tek ýaşasy. Sen näme öz janyňa kast edip bildiň, he? Bolgusyz zat üçin özüň hileklerdi pekim fikir etbiljege. Näme de bolsa, şöyle ügütýän eken. Men nirede? Bu adamlar kim? Berdi hemmeti öýrüňkiler. Ine ejeňem sen ýanynda Gita. Gita? Men adym Zita. Bu biçare korkudan ýaňa adyny unutypdyr. Ziýan ýok. Bu zatlaryň ählisi geçer. Inni gaýtyp hiç kime sen gowulyňa degdirmejekligime söz berýän. Sen diňi ejeni söý bolýarmy gyýdym? Inni meni taşlama. Şonda men sen öňküden emmeter söýerin. Bolýarmy gyýdym? Eçi, ana bolly. Ähli zat geçdi. Rahatlan gyýdym, rahatlan. Eçi. Men ayağım. Bunu howlup däli ýuwaş-ýuwaşdan ägilmäli, türmäli urulmaly. Şonu ählat ýer berir bolar. He, siz Lukman ahry. Ha, elbetde. Onu meni kılsamam bolýar. Näme dursuňyz? Men ayağımı onu ýapyň da. Ha, näme? Ha, plastermi? Hawa, pilaster. Ya, pilaster däl, plaster. Pilaster? Ha, pil däl. Ay, yer bolýala. Eger sürme uğranjak bolsaňyz, meni ünsüňleň başda gowraň agramyny aýaňa bermeli, soňam ýeňilik bilen öňe ýöremeli. Şunuňmy? Herçe men etşmýäli ediň ýygymaça. Ay! Cenab Lukman, eger tigirçekde aýlanmagy öwrenjek bolsaňyz, meni ünsli diňleň. Başda gowraň agramyny aýagyňa bermeli. Onsoň ýeňillik bilen öňe ýöremeli. Ine şeýle 1 2 1 2 1
2 1 2